Balkan velayetinde kerpiç zavodlarının bir näçesi öz işini besedip iş yerlerini işten çıkarıp başladı. Kerpiç zavodlarının hünermenleri bunun sebebini yurtda dağ cisimlerinden öndürülen kerpiçlerin döwlet guruluşlarında ulanılmağının gadağın edilendiği bilen düşündürýärler. Bu ýagdaý owradylan daşların käbir görnüşlerinin ve olardan öndürülen kerpiçlerin bahasynyň telim etse gymmatlap keýigin şahyna çykmagyna getirdi. Bu barada Adatlyk Radiosynyň habarçysy Sebitden maglumat berdi. Velayetde kerpiç öndürýän bir näçe zawod yapyldy. Käbirler bolsa önümçiligini çäklendirdi. Munyň netijesinde kerpiç zawodlarynyň käbiri işgärleriniň ählisini işden çıkaran bolsa, käbiri belli bir bölegini işden çıkardy. Ýakynda şeýle zawodlaryň biri 50'den gowrak işgärini işden boşatdy diýip bu pudokdan habarly ýtybarly çeşmämiz 30 awgustda gurrun berdi. Adatlyk howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli zawodlaryň atlaryny we yerleşýän yerlerini aýan edip biljek maglumatlary äşär etmekden saklanýar. Kerpiç zawodlarynyň bir näçe hünermeniniň habarçymyza gurrun bermegine görä, kärhanalaryň ýapylmagynyň we işgärleriň işden boşadylmagynyň sebäbi ýurtda käbir kerpiçleriň döwlet guruluşlarynda ulanylmagynyň gadagyn edilmegi bilen baglanyşykly. Bularyň arasynda dağ cisimlerinden, ýagny dağdan gazylyp alynan daşlardan, şol sanda hek garyndyly daşlardan we toyundan öndürilen kerpiçler bar. Şu ýylyň bahar aýlaryna täze saýlanan prezident Serdar Berdimuhammedow keramik, keramzit dağ jisimlerinden gazylyp alınıp ýürüten janlarda kesilip hek garyndyly daşlardan ýasalýan kerpiçleri döwlet guruluşlaryna ulanmagy dolu gadagyn etdi. Bulara derek şlaka beton kerpiçleriniň ulanmagy ruhsat berildi. Şlaka beton kerpiçleri sement we owradylan çagyl daşyndan ýasalýar. Dip efirde edid diýilip atlandyrylmagyny soran yerli hünermen indi guruluşlarda diňe 40-20 ölçegdäki kerpiçleriň ulanylmagyna ruhsat berilýändigini hem aýtdy. Adatly bu gadagynçylygyň resmi nüshasyny tapmak we onuň anyk haçandan başlap güýje girendigini anyklamak başartmady. Hünermenler adatça bolşýaly bu gadagynçylygyň köpçüligi el ýeterli ýerlerde çap edilmändigini, bu baradaky kararyň kerpiç zawodlaryna iýerlendigini aýdýarlar. Adatlyk Türkmenistanyň Guruluşyk we Binagärlik ministrligi bilen habarlaşyp bu gadagynlyk barada goşmaça maglumat ýa kommentariýa almagy synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 30 awgustda eden telefon jaňlaryna hiç kim jogap bermedi. Ministrligiň web saýtynda da bu gadagynlyk barada maglumat tapyp bolmady. Habarçymyz gadagynçylykdan soňra owradylan daşlaryň käbir görnüşleriniň bahasynyň 10 esse we bulardan öndürilen kerpiçleriň narhynyň tas 3 esse gymmatlandygyny hem habar berýär. Bir kub owradylan daşyň bahasy 100 manatdan 1000 manada gymmatlady. Bu daşdan öndürilen kerpiçiň bir sansynyň bahasy da 6 manatdan 15 manada ýokarlandy. Käbir ýerlerde onuň bahasy 20 manat bahalanyp keýigin şahyna çykdy diýip başga bir yerli hünermen anonimlik şertinde aýtdy. Habarçymyzyň maglumatyna görä gadagynçylyk toyundan kerpiç öndürilen zawodlaryň işine hem yaramaz täsir ýetirdi. Bu zawodlaryň köpüsi öndüren kerpiçlerini satyp bilmeýändikleri sebäpli häzirki wagtda bankrot bolmagyň bäri ýanynda dur. Adatça guruluşuklaryň işçiňleşýän mövsümi hasaplanýan ýaz we tomuz aýlarynda il arasynda bişen kerpiç atlandyrylýan toyundan öndürilen kerpiçler köp satyn alınýar diýip sebäbi guruluşuklaryň köpüsinde bu kerpiçden peýdalanylýar diýip ýöne gadagynçylykdan soň onuň hyridary galmady. Häzir bu kerpiçleri diňe owa ýerlerindäki guruluşuklarda ulanmagy ruhsat berilýär. Dip kerpiç sowdasyny edýän yerli telekeçileriň biri anonimlik şertinde gurrun berdi. Habarçymyz bu gadagynçylygyň toyundan öndürilen kerpiçleriň bahasynyň 4-5 esse arzanlamagyna sebäp bolandygyny hem aýtdy. Onuň sözlerine görä geçen ýyl bir kerpiçiň bahasy 1 manat 50 teňe bolan bolsa, häzir bary ýoğu 30-40 teňe bahalanýar. Kerpiçleriň hyridary bolman soň bahalary alaşsyz düşürmeli bolduk. Ýöne kerpiçleri bu
bahadan satsak, onun girdicisi diňe işçilerin aýlygyny tölemäge hem yetmeýär diýip bereket etrafyndan bolan bir telekeçi anonimlik şertinde gurrun berdi. Adatlyk bu gadançylygyň sebäplerini häzirlikçe anyklap bilmedi. Ýöne bu waka ýurtda dowam edýän ýiti ykdysady kynçylyklaryň we işsizligiň arasynda ilatyň güzören eklenjiniň agyrlaşýandygy, käbir edara kärhanalaryň işgärleriň aýlyklaryny öz wagtynda töläp bilmeýändigi we iş orunlaryny kemeldiýändigi barada habarlaryň gelip gowşýan mahalyna gabat gelýär. Türkmenistanda millionlarça Amerikan dollary möçöründe serişde harçlanyp, her ýyl ençeme deshanyň gurulşy amala aşyrylýar. Bu puda ýakyndan seýnedýän yerli synçylaryň bir näçesi habarçymyz bilen söhbetdeşlikde bu deshalaryň gurulşynda ulanylýan önümleriň köplenç bir adamyň döwlet başçysynyň islegine görä saýlanýandygyny aýdyp, gadançylygyň bu tejribe bilen baglanşykly bolmagynyň ähtimaldygyny çaklaýarlar. Olar muňa paýtaht Aşgabatdaky we Sewitlerdäki gurulşyklarda ak mermere ýykgyn edilmegini, bir meňdeş penjireleriň renkleriň we üçekleriň saýlanmagyny mysal getirýärler.